Türkmenistanda soňky 17 ýylyň dowamında biziň bilşimize göre ilkinji gezek öz problemasy barada açaçan çykyş eden raýat döwlet telewizionyasynda görkezildi. Yerli synçylar munyň Berdimuhammedowylaryň şahsiýet kultuny östürmäge gönükdirilendigini, şol bir wagtda da ýurtda himayata mätäç çağalaryň bardygynyň resmi derejede boyun alınmagy bilen bagly ilkinji wakadygyny aýdýarlar. 29 martda Arkadağ şäherinde Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky howandarlyga mätäç çağalara himayat bermek boýunça hayır sahabat gaznasynyň döredilmeginiň 3 ýyllygy münasibetli maslahat geçirildi. Vatan habarlary gepleşiginiň 29 martda efire berilen sanynda maslahatda 2018-nji ýylda doglan oglunyň dogawitdi ýürek keselinden ejir çekendigi hakynda gurrun beren bir enäniň çykyşy görkezildi. Ene çykyşynda ogly 2021-nji ýylda klinikada bejergi alýan wagty Gurbanguly Berdimuhammedowyň hut özüniň gelendigi we mut operasiýa kömegini berjektigi barada aýdandygyny gurrun berdi. Hormatly arkadaşlarymyz, meniň oglumyň saglyk ýagdaýy bilen gyzyklanyp we mut operasiýa edilip beriljegini aýdyp, sen hiç saat alat etme, seniň arkaňda daň ýaly döwletiň bardyr, seniň arkaňda daň ýaly arkadaşyň bardyr diýip göwnüp berenne bolsa, men degenjimden ýaňa gözlerim ýaşdan doldy. Diýip ene çykyşynda aýdýar. Onuň sözlerine görä operasiýa üstünlükli geçip, ogly saglygyny dikeltmek üçin Arkadağ şäherindäki sagaldyş dikeldiş merkezinde we awazada bolupdyr. Liwaply synçylaryň bir näçesiniň anonim şertde Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysyna aýtmagyna görä, enäniň çykyşynda esasan Berdimuhammedowylaryň wasp edilip, onuň esasy maksady olaryň şahsiýet kultuny östürmäge gönükdirildi. Muňa garamazdan bu çykyş Türkmen hökümetiniň ýurtda çağalaryň keselçiliginiň döwlet ähmiýetli problemadygyny we bu problemanyň bardygyny boyun almagy bilen bagly tas ilkinji waka boldy. Münwere çykyp gürlen enäniň çağasynyň operasiýasyny arkadagysyz mugut etdirmäge mümkinçiligiň ýok bolanyny göni aýtmagy ýurtda ýyllar boýy dowam edip gelýän saglyk pudugyna ýetin owsanlyklardan habar berip agyr we dogabitdi keseli çağalara döwlet tarapyndan himayatyň ýokdugyny tasdiklady. Türkmen mediýasy ýurtda prezidentiň baryp görmedik näsag we agyr keseli çağalara hiç ýyly döwlet tarapyndan ulgamlaýyn esasy mugut bejergi bermegiň ýoly goýulmanyny ilkinji gezek gytaklaýyn boyun aldy. Diýip Liwaply synçy aýtdy. Türkmenabad şäherindäki ene mähri merkezinde işleýän lukmanlaryň we şepaat uýalarynyň bir näçesi anonim şertde habarçymyza beren maglumatynda ýurtda dogawitdi we ýiti keselli çağalaryň sanynyň ören köpdigini aýtdy. Olaryň diňe birine ýa-da ikisine däldi, ählisine döwlet tarapyndan ulgamlaýyn esasda mut saglyk bejergisi berilmeli. Döwlet şunuň üçin dälmi diýip Liwaply Lukman anonim şertde aýtdy. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi bolsa döwlet telewizionyasynda ilkinji gezek raýatyň problemasynyň gozulmagynyň dogry we yerliklidigini, ýönüminiň bir gezeklik waka bolmaly däldigini belleýär. Ilaty öz problemasyny aýtmagy kim işe ruhsat berilmeli. Bolmasa bu diňe boşgurrun olar we şahsiýet kultuny ösdürmek oýnundan aňryk gitmez. Diýip Türkmenabadly ýaşaýjy anonim şertde aýtdy. Bellesek bu waka ýurtda dowam edýän ýeti ykdysadyk kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda ýaşaýjylaryň çağalary kömek berilmegi barada agdalýan gazna ýazýan arzalarynyň jogapsyz galýandygy baradaky habarlaryň ýygyanyna gawat geldi. Azatlyň habarçylary raýatlaryň arzalarynda çağalar üçin saglyk, egineşik, aýakkap we oku esbaplary barada kömek soraýandyklary hakda soňky 6 aýyň dowamında bir näçe maglumat berdiler. Balkan welaýatynyň üpçünçiligi pes hojalyklar Gurbanguly Berdimuhammedow adyna haýyr sahabat gaznasynyň adyndan howandarlygy mätäç çağalara paýlanyp berilýän ýardymlaryň üstünden epesli öýtülip berilýänini aýdýarlar. Şu günler Türkmenistanda Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howandarlygy mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahabat gaznasynyň döredilmeginiň 3-nji ýyl dönemi bellenip geçilýär. Bu sene münasibetde üpçünçiligi pes hojalyklarda ösüp ýetişýän ýaş çağalara we ýetkinjekleri niýetlep haýyr sahabat ýardymlary, ýymy önümleri paýlanýar. Yardım kabul eden hojalyklar döwlet ýol başçylaryny alkyş okuyan görnüşde video ýazyk edilýärler. Ýöne olar öýelleriniň yardımlary kabul edenlikleri barada gol çeken resmi namalaryny görkezdilen adyk haritlarynyň üstünden eýsilip berilýänini aýdýarlar. Balkan welaýatynyň Gyzlarbat, Bereket we Türkmenmaş etraplaryna haýyr sahabat işlerinden habarly resmiler, arçylyk işgärleri we yerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaşykdy. Yardımlaryň diňe howandarlygy mätäç çağalara, üpçünçiligi pes hojalyklara gönükdirilýänini tasdiklaýarlar.
Hayır sahavat hökmüne paylanyan haritlaryň arasyna et, tuw we gök önümleri ýaly adyk haritlary we ýurtda öndürilen ayakkaplar bar. Ýöne yerli ýaşaýjylar özleriniň gol çeken resmi namalaryna görkezdilen adyk haritlarynyň üstünden egisilip berilýänini aýdýarlar. 10 kilogram et diýip takminan 5 kilogram sünk we 1 kilogram et berdiler. 10 kilogram alma diýip gol çekdirdiler. Ýöne 3,5 kilogram töweregi alma berdiler. 3 kilogram hili pes tüwi we 4 kilogram töweregi mercimek getirip berdiler. Diýip Türkmenbaş şäherine ýaşaýan 3 çağaly ene Adatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Gol çeken resmi namalarymyzda görkezdilen adyk haritlarynyň tas ýarysy ýok diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Munyň ýa-da Türkmenbaşly ene Berdimuhammedowlara alyk şokaýany görnüşde video ýadyg edilipdir. Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedow Haýyr Sahabat gadnasynyň ýyl dönümi münasibetli 29 martda Arkadag şäherine geçirilen maslahaty gatnaşyjylara iýeren gutlaw hatyny gadnanyň Haýyr Sahabat işini insan perwerlik mätäji goldamak ýaly milli ýörelgelere eýerilmegine usgu görkezdi. Döwlet mediasyna görä bu maslahatda Türkiýanyň, Russiýanyň, Ukrainanyň, Palestinanyň Aşgabatdaky elçileri, Şilede Owganystanyň Aşgabatdaky elçixanasynyň wagtlyny wekili öz çykyşlaryna hoş niýetligin, duýgudaşlygyň we mätäje goldaw bermäge çalışmagyň türkmen halkyna mahsus häsiýetlerdigini belläpdirler. Eger ýardym bermek isleýän bolsalar adyk haritlarynyň deregine pensiýa bölüminiň üstü bilen bank kartlarymyza pul geçirip beren bolsalar bazarda adyk satyn alyp çağalaryma iýdirirdim. Diýip Türkmenbaşly Adatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli synçylar TV serişdelere baý Türkmenistanyň üçinçiligi peshojalyklaryň sanynyň köpelmegini we parahat döwürde ilatyň şol sanyny ýaş çağalaryň howandarlygy we haýyr sahawata mätäç goýulmagyny sonra gastyn alýarlar. Gurbanuly Berdimuhammedow halkymyzy ýörüýte garyplykda saklaýar. Yetimler, mätäç adamlar köpelýär. Sonra bolsa öz adyndan haýyr sahawat gaznasyny öredip hamala halaskar bolýar. Ol öz eli bilen döreden ykdysady kynçylyklarynyň, garyplygyň arasyna garyp hojalyklara 5 kilogram çörek görüp 10 çagany operasiýa etdirip ýardym söýür ýaly bolup görünýär. Bizim ýurdumyzda Newt gazdan gelýän girdejiler täze dowlan çağalaryň geljegine gönüktirilen bolanyny halkyň dünýä ölümlerini laýyklykda ýakmet taklaryny almaklaryna şert töredilen bolanyny has oňat bolardy. Ýurdumyzda şertleri döretmäge mümkinçilikler bar ahwetin. Diýip bir ýerli synç anonim şertlerde Adatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Gurbanuly Berdimuhammedow adyna Haýyr Sahabat gadnasy global koronavirus pandemiýasynyň arasyna 2021-nji ýylyň mart aýynyň Aşgabatda esaslandyryldy. Döwlet mediasyna görä bu gadna 2023-nji ýylyň dowamyny 200-den gowrak operasiýa üçin tölew geçiripdir. Türkmenistanyň döwlet telewizionýasy wagtly Haýyr Sahabat gadnasynyň hasabyna saglyk bejeriklerini kabul eden ýaş çağalary we ýetkinjekleri görkezýär. Howandarlygy mätäç çağalaryň howsarlary Berdimuhammedowlara alkyş sözlerini aýdýarlar. Adatyk radiosy balkonyna howandarlygy mätäç çağalary berilýän haýyr sahawat ýardamlarynyň üstünden egisilip berilmegi barada yerli häkimetlerden ýa-da Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky haýyr sahawat gadnasynyň tesbir alyp bilmedi.